Salam dostlar Türkmen Soft kanalyma hoş geldiňiz. Wideomyza başlamagymyzdan öň kanalymyza agza boluň we jaňjagaz düwmesini basmagy unutmaň. Indi bolsa Play Marketimize geçeliň. Kompýuterden Play Markete girmek ýa-da Play Marketi registrasiýa etmek. Play Marketi registrasiýa etmegimiz üçin biz ilki bilen internete birikmeli. Internete birikýäňiz. Internete biriňizden soň hmm, telefonymyzyň nastroýkasyna barýas we aşak geçýäs. Akkaunt diýen ýa-da uçýotnyý zapis diýen hmm, bölümine barýas. Meňkiden akkaunt diýip ýazyk. Soňra Dobawit akkaunt basýarys. Soňra Google Google bölümine basýarys. Açandan soňra Nowy täze täze döretýäris akkaundy. Bu ýere at goýarys. Mysal üçin türk türkmen familiýamyza.